Öyle hemen alamat o Huday saklaversin. 150 manattan 140 manattan bir et bu ha? Ben bana bu tema arkayınçılıkta gelirim ha etin varın temasını ala. Şu bana ki vurlama bir gidip var yani. Et arvarla dersin ya da bir et taşlardı. Bu TikTok sosyal ulgamynda Hitrovskin lakamly ulanıjynyň görnüşinden ýurtdaky barha itileşýän et meselesine üns çekip çap eden iň soňky videolarynyň birinde aýdan sözleri boldy. Noýabryň aýagynda çap edilen bu videodan bäri Hitrovskin köpçüligiň gözünden ýitirim boldy we onuň soňky ykbaly bilen bagly sol sanda paçygaly netijeleri boýunça tasdiklanmadyk durly maglumatlar peýda boldy. Hitrovski'nin yurtdaky sosial meseleler, jemgyýetde häkimiýeti ýakyndygy aýdylýan şahsiýetler barada, sol sanda gahar gazaply videolary metbuat azatlygyny berçäklendirýän Türkmenistanda sosial media ulanjylarynyň arasynda giňden tomoşa edilýärdi we onuň gozgaýan meseleleri barada durly garaşly çekişmeler alınıp barilýardy. Hakyky ady Didardygy we Aşgabatyň Hitrovka diýilip bilinýän sebitinden bolandygy aýdylýan bu bloger häkimetleriň boyun almaýan etiň barha gymmatlamagy bilen bagly çykaran videosundan soň köpçüligiň öňünden ýitirim bolmagy hem köp sany çekişmeleri we pikirleri döretdi. Hitrovskiniň soňky çykyşy bilen bagly sosial mediada çykarylan onlarça videolarda we olaryň asagynda goýulan ýüzlerçe kommentariýlarda onuň häkimetlere açyk garşy çykmagy sebäpli ondan ar alynan bolmagynyň mümkindigini öňe sürýänler hem bar. Galy berse de ulanjylaryň arasynda onuň bilen saxty tanyslygynyň bardygyny aýdyp, bu Didarjanyň soňky sözleri boldy diýip, onuň ölendigini, noýabryň aýaklarynda jaýlanandygyny öňe sürýänler de bar. Dünýäniň iň bir ýapyk we awtoritar ýurdy Türkmenistanda bu maglumatlary garaşsyz ýagdaýda barlamak ýa-da häkimetleriň bu barada tesbirlerini almak mümkin däl. Blogeri saxty tanaýandygyny aýdan ulanjylardan onuň soňky ykbalyny aýdynlaşdyrmak sorulanda bular ýaly zatlar açyk aýdylmaýar, düşünen düşünýär diýen ähengde göni jogap bermekden saklanýarlar. Sol bir wagtda azatlyň habarçylary we çeşmeleri Hitrovskiniň ýitirim bolmagy, onuň ykbaly, muňa dahilli bolmagy mümkin taraplar we saxtlar barada maglumatlary toplamagy basarsalar da, olaryň köplenç bir çeşme esaslanýandygy sebäpli olary häzirlikçe çap etmekden saklanýar. Hitrovskiniň tasdiklanmadyk sebäpleri bilen köpçüligiň öňünden ýitirim bolmagy, häkimetleriň ýurtdaky meseleleri, özleriniň dus bolýan adalatsyzlyklary barada tanqidi çykyşlary edýän ulanjylary soragy çekip, haýwat atyp gorkuzmak tinançyklaryny ýaýwanlaýan wagtyna gabat geldi. Durly sebitlerdäki habarçylarymyz TikTokdaky hökümetçi hasaplaryň asagynda tanqidi pikirleri ýazýanlary, resmi mediada aýdylýan zatlary bilen hakyky durmuşyň arasynda uly ara tapawudyň bardygyna ünti çekip kommentariýa goýýan ulanjylary hem anyklamak boýunça kampaniýanyň alınıp barylýandygyny aýdýarlar. Şu hepdäniň başyndan bäri Balkanyň mahkama we polisiýanyň kiber howpsuzlyk bölümleriniň işgärleri öňünden hiç ýyly sebäp getirmän etrap we vilayet polisiýa bölümlerine çagyryp başladylar. Olar siýasy garaýşlar we sosial mediada hökümete garşy tesbirleri ýazyp ýazmaýandygy ýa-da şular ýaly ulanjylary tanaýandygy bilen gyzyklanýarlar. Olar hiç düşündürüş bermän mobil telefonlary hem alyp galýarlar. Özleri barlygy geçirip gutarandan soň gaýtaryp berjekdigini aýdýarlar. Diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren Balkanabatly bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren ýene bir ýaşaýjy Hitrovskiniň et bilen bagly çap eden videosynyň asagynda onuň helak bolandygy baradaky tasdiklanmadyk maglumatlar boýunça onuň maskalasyna duýgudoşluk tesbirini ýazany üçin hem soragy çekilendigini aýtdy. Ol sorak edilen mahaly MHM-niň yerli bir işgäriniň oňa açyk haýwat atandygy baradaky sözlerini hem getirdi. Afserlerin biri üstüme algırılıp eşitdiýänsiňiz. Arkadagy garşy tanqidi pikir aýdan ýa-da daşary ýurtlardaki garaşsyz media serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk eden raýatlaryň näme günlere düşýändigini, näme siziň kelläňizini
iki bollumy. Birini kesseler beýlekisi bilen ýaşamagy dowam etdirýärli. Hökümeti tankytlaman ýa-da watan habarlary we beýleki döwlete degişli TikTok sahypalaryna erbet kommentariýa ýazmaň. İşimizi köpeltmäň. Öz zanyňyza öz erekimiňiz gelsin diýip köp manly gurladylar. Ol hatda Hitrovskiň adyny hem tutup onun akwalynyň bizlere sapak bolmalygyny aýtdy. Nämäni göz öňünde tutan bolsa-da diýip 20 ýaşlaryndaky Balkany söhbetesimiz belledi. Türkmen häkimetleriniň sosial media ulanyjylaryna garşy alyp barýan kampaniýasy soňky döwürler hasda ýygyjamlaşdy. Muňa ýurt ýaşaýjylarynyň ýüzbe-ýüz bolýan gündelik kynçylyklaryny, häkimetleriň eden etdiligini açyk aýdyp çykarýan nägilelikli videolarynyň barha artmagynyň sebäp bolýandygy bellenilýär. Azatlyk bilen söhbetes bolýan yerli tinçilaryň aýtmagyna görä, bu ýagdaýlar dünýäniň iň bir repressiw ýurtlarynyň biriniň ýaşaýjylarynyň döwlet senzurasyndan geçip bilmeýän habarlary alyp, olar barada pikir alysmaklarynyň adaty bir ýagdaýa öwrülýändigini, Türkmen rejiminiň pikir düşünje gödökçiliginiň suw saklamaýan gumböwede öwrülendigini görkezýär.